İngiliz dilinde synçgyrmak tutması, tüýkürmek, biram gägirmek. Üçde näde aýdylýar. Birinjisi hiccup. Hiccup, right? Mesela I can't stop hiccuping. Men synçgyrlagyň birini okudýar. She had hiccups for 10 times. Synçgyrlag 10 gezek tutdaýan diýär, right? Hiccup. İkincisi spit. Spit demek tüýkürmek. Spit out. Mesela daşna tüýkür, right? Mesela he spit out the bitter medicine. Ol acı dermanı tüýkürdi daşna, right? Spit out. Ya da please don't spit on the floor. Hayır, yere tüýkürme diýär. That's pola tüýkürme. Tamam. Spit out ya da spit. Üçüncüsü gägirmek. Burp. Burp, right? He burped loudly after drinking soda. He burped loudly after drinking soda. Gazirovka içinden soň gatyň gägirdi. Onu hiccup. Synçgyrlagyň tutmasy burp, gägirmek, spit out, daşyna tüýkürmek, spit tüýkürmek.